Döwrewap adam nähil adam. Hemişe hem ýerde el telefonundan peýdalanýan adam. El telefonlary biziň günnälik hemramyza öwrüldi. Indi bolsa olaryň üstü bilen durly tölegleri geçirmek hasam aňsatlaşdy. Munyň üçin-de Türkmen Poçtaň täzelenen Çapar Pay mobil goşunmasyny telefonuňyza ýüklemek ýeterli. Gelin goşunlynyň täzelenen görnüşi bilen tanşalyň. Onu açanyňda ilki bilen ýokarda gözlük setiri durýar. Onuň gapdalyna bolsa bildirişleň nyşanjygy bar. Birinji bölüm soňky ulanýan hyzmatlaryny görkezýär. Diýmek, siz has köp ulanýan hyzmatlaryňyz ýörüýte bölümine girmän şu ýerden aňsatlyk bilen tapyp bilýäňiz. Esasy bölümde polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugynyň jerimelerini töläp bolýar. Kanunlar bölümçesine gerekli kanunyňyzy görüp okap bolýar. Golluk bölümçesinde bolsa özüňizi gyzyklandyrýan sowaly ýazyp ona jogap alyp bilersiňiz. Howa ýolary bölümçesinde islen ugruňa aňsatlyk bilen petek satyn alyp bolýar. Internet we telefon bölümi adyndan belli bolşy ýaly Aştu Telekom internet we telefon hyzmatlaryna töleg geçirmek üçin niýetlenip. TMTL bölümçesinde bolsa el telefonuňyza töleg geçirip, şeýlede hasabyňyzda galan puluň möçberini görüp bilýäňiz. Özüm hasabyňyzy barlamak üçin siz hiç dat etmeler. Munyň üçin diňe goşunna girmek ýeterli. Media we güýmenje bölümi Belet film aydym.com goşunlarynyň Aştu, IPTV, Kabel TV, Elem TV hyzmatlarynyň töleglerini öz içine alýar. Hojalyk we jemaat hyzmatlary bölüminde bolsa siz agyz suw hemem jaý jemaat hyzmat töleglerini geçirip bilýäňiz. Esasy bölümde goşmaçy hyzmatlar amma. Olaryň birinjisi Türkmen Poçta. Bu ýerde siz kompaniýanyň hyzmatlarynyň durly görnüşleri bilen tanışyp, şeýlede ýollamalaryňyzy Türkmenistanyň islenlik künjegine ugradyp bilersiňiz. Bölümler diýen ýerde bolsa adyndan belli bolşy ýaly Türkmen Poçtaň ýurdumyzyň welaýetlerine we Aşgabat şäherine bölümleri hakynda maglumatlar görkezilipdir. Biz köplenç TMTL-de haýsydyr bir hyzmatyga nyrhnamany birikdirjek bolanmazda, onuň UCD koduny ýada salyp bilmän kösenýär. Ine Çapar Pay'ın TMTL UCD kodlary bölümçesinde siz şol kodlary nyrhnamalary görüp bilýäňiz. Çapar Pay chat bölümçesi bolsa sorag jogap üçin niýetlenen. Siz öz bilmek isleýän zadyňyzy şu ýerde sorap jogap alyp bilersiňiz. Goşunlynyň iň aşaky setirine hyzmatlar bölümine başga da ýene 3 bölüm bar. Tölegler diýen bölümine siz öz geçiren tölegleriňiz, çykdaýjylaryňyz bilen tanışyp bilersiňiz. Kart bölümine siziň goşan töleg kartlaryňyz görkezilýär. Sazlamalar bölümine siz goşundygyny öz isleňize görä sazlap, pete üçin ýolagçylary bildirişleri goýup ýa aýryp, awtomatik töleg ýola goýup, hyzmat bilen habarlaşyp ýa-da kompaniýa barada goşmaça maglumatlar görüp bilersiňiz. Bulardan başga da bu ýerde goşunna değişli gollanma bilen tanışyp, goşunlynyň dilini üýtgedip, temasyny saýlap, täze versiýasyna barlap, ýa bolmasa hasabyňyzy pozup bilersiňiz. Ine görşüňiz ýaly täzelenen Çapar Pay'ın üstü bilen inni tölegleri geçirmek, gerekli maglumatlaryňyzy tapmak, çaparçılık hyzmatlaryndan peýdalanmak hasam aňsatlaşdy. Çapar Pay döwür bilen ayaktaş.